Bismillahirrahmanirrahim. Allah tebarek we taala Kur'an-y Mejidde fermaýyş edipdir, Sümme letus'elunne ýewme izin anin naim. Ýagny kyýamatda berlen nygmatlardan soraljakdyr. Şu aýa nazyl bolanda, bir muhtaj u fakyr çarwa arap aýak üstüne galyp, Heý nygmatlardan bir şeý mende barmy diýip soranda, Pygamber aleyhisselam şoňa aýtdy, Kölege, köwüş, sowuk suw diýdi. Ýagny sen saýada kölegelenýäň, Aýagyňda köwşüň bar, sowuk suw içýäň, şular nygmat dälmi diýdigi. Ynsany gafyl käwagtda mutenaim bolup ýören nygmatlaryny undup şükürini bitirmäni, halkyň elindäki nygmatlara afsus iýýär. Musulman doganlar beýle bolmaýlyň, elimizdäki nygmatlara şükür edeýliň, ýok nygmatlaryň hesretini iýipdäni, mowjut nygmatlaryň şükründen gafyl bolmaýlyň. Hudaý tebarek we taala Hemmämize towfyk bersin nygmata şükür etmeklige. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.